Ilki bunu şey diýip çykdy. Keseli. Pauza. Ýaka uzyn bolan ýagdaýynda diňe şu eginden kiçeltýäňiz dogrymy? Eginden däl, şu taýdan kiçelýär seret. Kompýuter bolsun, el bolsun, şu taýda sepi bolýar bilýäňizmi? Göni şu sepinden şeýdip kesýär. Bundan şeýle, bundan hem şeýle. Indi näçe santi aýyrjak bolsak, şony santimetr bere. Mysal üçin şundan bara 4 santidan aýyraýaly. Şeýle diýip belleýäs şuny. Indi Şeýle. Edil şuny kesişimiz ýaly diýip üç burç kesýär. Şeý diýip ikisini epläp gyrkmasaňyz deň çykanok. Düşündüňizmi? Şeýdip ölçeýäňiz. Ýöne millijik daş görýäňizmi? Şu millem oýnamaly. Indi şuny aýyrdyk gördüňizmi? Indi täzeden göni ýaňky ýalaga diýip ýerine oturdaýýaňyz şuny. Buna şeýtýäňiz. Bunam şeýtýäňiz. Göni kompýuter ýakalaň tepi ýalak bolýar. Düşündiňizmi? Oturdýaňyz. Gowja edip ütükleýäňiz, göni sep ýalak bolýar, soňam dilijegini etýäňiz-de, bärsini täzeden osnowawka edýäňiz. Ony ikigini birikdiräýýäňiz. Boldy. Bolýa bol tüwet men oň üçin däl bolýa. Sepimiz hiç hili bildirenok. Edil kompýuter ýakalardaky ýaly.